Biz bir iyeli, halkam pelanini isin deyip her bir işin başını tutonu Hasan Attaýewiň aýdýan ýörgünli sözlerinden biri. Bu sözdüň Attaýew däleýsem Hoja Muhammed Muhammedow, Berdimurat Rejepow we Babawly Meýmanewler ýaly şahslaryň hem ýurduň pullaryny halkyň elinden talan wagtlar ulanýan ýörgünli şygarlar bolup durýar. Hasan Attaýew 2010-njy ýyllaryň başlarynda Ukraina satylan 40 milyon Amerikan dollar möçberindäki tebigy gazyň tölegini hasaplaşyldy edip öz jügüsüne geçirdi. Emma iş dol amala aşmanka Attaýewiň ogurluk işiniň üstü açylyp tutulýar. Bagty ýatan Attaýew halas etmek üçin Berdimuhammedowyň aýaly doganyň hut öz ara girip jinaýaty örtbas edýär. Şol wakadan soň Attaýew hasda Berdimuhammedowlara ýakynlaşyp, hatta Berdimuhammedowyň daşary ýurt resmi saparlarynda barjak ýerlerini öňünden awadanlaşdyrýan hyzmatkar bolýar. Hasan Attaýewiň ýene-de bir hünäri bar ol hem garry aýallaryň ýaş söýgülisi bolmak. Attaýew bu derejelere ýokary wezipeli we elit gatlan garry aýallar bilen söýgüli bolmagy netijesinde elle edendigi aýdylýar. Hakykatda Attaýewiň hiç ýyly wezipesi hem ýok. Для моей самой любимой певицы Йылдыз от Хасана из Туркменистана. Bu video materially Attaýew Özbegistanyň at gazanan aýdymçysy Ýulduz Usmanowa bir sebet gülsowat edip, öz adyndan bir aýdym aýtmagyny isleýär. Ýulduz Usmanowa bilen Türkmenistanyň terrorist hökümetiniň gatnaşyklary içkin we öňden bäri gelýär. Hatta Berdimuhammedow Usmanowanyň aýdymlaryndan birini hamala öz aýdýany şekilledip aýdym aýdypdy.